Salam mehribanlar. Bolmasam däl, eger bolsam ılaýyk. Paýlaşyň goşgymy, goýun bir laýyk. Bir ýaş ýigit şeýle sowal berýär. Şahyr ağa, söýgü diýip näme aýdylýar? Aslynda söýgü näme diýen sowalyna şeýlere jogap goşgym. Söýgü seniň saýaň ýalak bolmaly. Howa alar ýaly mehrem deminden, söýgü seniň gaýaň ýalak bolmaly. Ýykylanda gallyr ýal zeminden. Söýgü seniň agrar qadaň bolmaly. Aşk dörýä, ınamatly uçgundan, söýgü seniň halal wadaň bolmaly. Güç almaly bir-biriň aşkyndan. Söýgü seniň namus, haýaň bolmaly. Bir söýdüňmi badaşmaly päk bolup, söýgü sen goragçyň eýhäň bolmaly. İlk söýgü taý ýok, gider täk bolup. Söýgü satylmaýan altyn bolmaly. Garyp baýa destem ýetip bilmeli. Söýgü jadylaýan ýalqyn bolmaly. Magrypdan maşryga eltip bilmeli. Söýgü hakdan çen söýgü bolmaly. Söýgü doly, içi hasap, hesipdir. Bu durmuşmy diýmek gaýgy bolmaly. Aýrylmagam ýa gowuşmagam nesipdir.